Salamu alaikum Sapara, salamu alaikum Ayna. Eli vatandaşlar, hemmeňize salam. Salam, Batır. Goğumsun. Aynagy salam. Salam vatandaşlar, salam Sapara, salam Batır. Hemmeňize salaman oturamysınız. Bugünkü pikir alşak, söhbet döşlüğümüzün esas temasy Täze Türkmenistanyň mailnamasy. Ýöne şu söhbet döşlüğümüze başlamadan ilki käbir vatandaşlarymyzda döräp biljek soraw wada şu wagtda belläsim gelýär. Yani şu mailnama şugun bize näme üçin gerek ýa-da köp ýyllar döreýän soraw we bu mailnama suwurman köýnük çykarmak ýa-da bitmedik ýoşanyň düýbünden dogmadyk togşan tutuşyp bolmak ýaly görýärler-de. Şu arada Safar agy hyçyp pikiriňizi aýtsaňyz. Näme Batır. Ne bir 6-7 ay 7-8 aydan bäri halk oýuny, ne bizim esasy maksadymız halky bir türlük oýurmakdy. O ne halk şu hökümetiň tarapdarlara moýunny, garşydaşlara moýunny, arada duran nemelere moýunny, on hemmeti bolmasa da bir böle oýunny diýeli. O bizim esasy maksadymız halky oýurmakdy. Halky oýuran soň her kim derdini aýdyp başlady. İki tarapam o döwletiň içinde, ýurdun içinde, halkyň arasynda ululu, düýüplü problemler badygy ne gösgörteli ortada. Şonu adamlar tartışıp, çekişip, pikir alışıp demedip başladılar. Şoň üçin hemme tarapdaky dostumyz, düşmanymyz, garşydaşymyz, tarapdarymyz hemme jetine ullokan sawolsun aýdýar. Olan garşydaş bolan bilenen bol bize hiç kim düşmanam däl, neme däl, hemmemiz bir türkmen. O pikir aýtmaly, problemler üstünde işlemeli. Ne şu çıkan problemalardan biz bir geçiş döwrüniň o iş programyny düzmäli yaşlardan şolar ýalyk teklip berdi, biz şonu kabul etdik. Bu programa açyk. Oňa hemme kişi iki tarapdan hem goşulşyp bilerler. O programa näme däl, bir kefitli bir näme däl, dokument däl entek, bu açyk programa, bu goşmaçylar her köpükini aýdyp biler. Üçüne bir çekşeri ýalyk platforma döretdirler ýaşlar, näme Telegram ýalyk nemeler. Bu näme üçin gerek? Info Türkmen geçiş döwrü bolmaly. O geçiş döwründe de durum dowam etmeli. Adamlar ýaşamaly, işlemeli, iýmeli, içmeli, ýurtdaşyna seýahat etmeli. O şolar ýalyk yüzlerçe, miňlerçe durmuşyň gerektirýän hereketleri bolup durmaly. Şo zatlary geçiş döwrüniň emesini belgilýär ederýärler. Bu zatlar öňünden edilmeli. Bunun esasy nemesi şol ikinciden hem bizim halkymyzda döwletlik diýip bir düşünje ýok diýsem bolýar. Bahadır bolyn ol gaty neme döwlet diýilen adam diýip bir adam diýip düşünýär-de. Olar ýalyk döwlet bolýanlar bizim döwlet düşünjämiz bolmalydyr. Döwlet diýilen zat näme? Bu näde kurulýar? Bu mehanizmler näde işleýär? O bunu bir ikana siýasatçyň eline berip, o galanlar hem şoň agyna seredip, o beýle ýagdaýda döwlet işleýänler, şoň üçin ýaşlaryň emesinden ikellep bolýan, ne şo programanyň suat size ýaşlar hödür eder. O bize de soraw berse Batır Aýdar bildigimizden. Men düşünjem şeýlerek Batır. Ayna. Sizin bu mesele garaşyňyz näkeli? Owa şu menem şu hem aýdylanlara goşulýan hem şu täze döwlete geçiş sistemasynyň bir ugyny işläp dökmek bilen şu täze döwlete täze format gerekligini tasdiklayan täze format diýmegem täze ugur demek. Bu ugur bolsa
ähli ösen döwletlerin, ýurtlaryň mysalynyň alınıp, iň gowy mysallaryndan alınıp, ýagny türkmen jemgyýetini biziň däp desturlamyza, biziň düşünjämizde biçilip döredilen ugur boldy. Şo mysallar, şolar almak bilen biz olaryň öz ýurtlaryna beren ütköşük netijesine göz ýetirip, şolary öz jemgyýetimizde, öz täze döwlet guruluşyna deňemegi makul bildik. Näme üçin şeýle edildi dip diýen sorag ýüze çykma mümkin. Sebäbi bize täzeden öz ugurymyzy döredenden gysga möhletiň içinde ýöräjek ugry durmuşa geçirmek has gowy bolar. Munuň bilen birlikde biz hem wagt oturys hem jemgyýetimizi dikeldi bileriz. Men şu taýda garaýşyma aýdasym gelýär. Şu näme üçin imde şuň gün gerek? Şu mailnama diýilen soragy. Näýse şu wagt görýäs her ýerden talaplar diňe Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesinden çekilmegi. Ýani gümmolliýe. Ýani şu gümmolun ýygyny şuň günden ýetirmesek, şu dowamly soň ýene 30 ýyl bäri oýnalyp gelýän oýnyň dowamyny oýnarlar da, ýani bu gezek başga şahs bilen. Şolar ýaly ýagdaýyň gaýtalanmadygy üçin şu gümmol diýilen talabyň ýygyny şuň günden doldurmaly mukaddiýan. Ne täze Türkmenistanyň mailnamasy barada pikir alşalyň. Tapara şu mailnama hakkında birazcık açıklığa pikirinizi aytsanız. Mailnamada esasy büyüklü reforma geçirmeli, pudoklary adalyp geçýärdi. Biz şu wagt 30 ýylyň 25-ine anyk hiç bir sistemsiz döwlet dolanışyry bilen yüzde. Planowy sistemada gawat gelen ok açyk bazar iqtisadiýetinde de gawat gelen ok ähli kanunlar, düzgünler bir adamyň iki dodugynyň arasyndan çykýan, ilmi bilmi bir araşdyrma näme bir bilgiye dayanýan, ýöne keypine bir adamyň keypine gelenine iki dodugynyň arasyndan çykan töz bilen reformalaryň şey edilip başlady. O reformada däl oň ýamedigini düşünür ýalak däl. Döwlet şu wagt sistemasy düýünden işlän ok. Bankrot döwletimiz düýünden bankrot. Ol şoň nemesini netijesinde de total tragediýa. Jemgyýet şu wagt çuňur tragediýada. Şoň üçin biz ana nemeleri aýnagy haýsy bu doktorda näýle reformalaryň göz tutýandy aýdyp geçer. Şu Aýna başlygyny Şu biz bilim pudonuň reformasyny şu gödüňe tutýas iň wajip we bilimden başlap bilim bolsa galan reformalarym ayağa galyp başlaýar. Olar şaha bolup iqtisadiýetde degdiýär, mülke degdiýär, ýer suw reformasyna degdiýär, aýlykly eskere degdiýär. Şonuň üçin hem bilim pudonuň reformasy iň wajip meseleleriň biri bolup durup, gysga möhletde şonu nähili ayağa galdyrmaly, nähili dikeltmeli. Sebäbi aslında garanda häzir Türkmenistanda bir näçe ýokary okuwçy aýlar bar. Emma olar fiktivni okuwçy aýlar diýsegem bolýar. Sebäbi olaryň öndürýän produksiyasy, ýagny uçurumlary hiç hili ukyplygyny görkezbilen oklar, alan işinde de professional derejesinde de öz ukybyny görkezbilen oklar. Diýmek şu 4 ýyl bolsun, 5 ýyllyk okuwlary bolsun, adamlaryň wagtyny sarf edip adamlary kärsiz öndürmek diýmek. Şoň üçin hem şo pudogy biz gaty tiz wagtda dikeltmeli.
Onu dikeltmek bilenem ýene-de diýjek bolan özümizde hiç ýyly platforma ýok. Sebäbi ol seneler boýunça ýykylyp gelinen platforma hemem şu günkü günne ol doly ýykyldy, default boldy. Bilim sistemasy çağlar bagынан başlap okuw jaýlaryna çenli şu çağa 1,5 ýaşyndan 1 ýaşyndan başlap okuw jaýyna gerýär. Çağlar bagынан okuw jaýy diýip hasaplaýar. Hemem 23 ýaşyna 22 ýaşyna çenli ýokary okuw jaýlaryny götürýär. Adam ömrüniň birinji 22 ýylyny 25 ýylyny okuwda geçirýär. Şu birinji 22-25 ýyly Türkmenistanyna düýbünden ýok edilýär-de adamyň şu ömrü, şu 22 ýyly özünden ogurlanýar. Hemem adam hiç ýyly käre ukyply däl. Biz şonu gytka döwrüň içinde dikeltmen reformasyny göz tutup ähli ösen ýurtlaryň hemme okuw reformalaryny ortaýa ýüşürip şu taýdan ýeke seçip dürdäne seçen ýalagada şolary öz okuw reformamyza sanjym edip girdimegi makul bildik. Hemem şu 2 bilen 4 ýyl aýyň boldy. 2 bilen 4 ýylyň arasynda özümize gerekli kadrlary ýetişdirip bilmeli. Şonuň bilen birlikde de şol aralykda da biz başga ýurtlaryň kadrlaryny kontrakt esasyna ýurda getirbilmeli. Ondan başga da öz daşar ýurtda gezip ýören kadrlarymyzy içeri öz ýurdumyza gelip işläbilmäge hemme mümkinçiliklerini döretmeli. Hemme mümkinçilikler diýilende o taýyk hemme maddi ýagdaýlar gerýär, legal status ýagdaýlary gerýär. Hemmesi içine girýär şolaryň. Bular diňe bilim reformasy. Ondan başga da ikinji iň önemli reformamyzdan ykdysady reforma sebäbi ykdysadyýet biziň çöregimiz, biziň eklenjimiz. Olaram iň şu ilkinji açarlyň biri bolup durýar. Ykdysadyýet barada gürleşemizde saparaga meniň has gowy düşündirmek diýen. Saparaga ykdysady reformalar. Aýna gaýtdan biraz benim mikrofonum gaty sezin çala gelýär. Menem dogly eşitip bilemok. Ne büyüklü ykdysady reforma gerekdi ol eýem hiç kime bir ýani jedelleşer ýalagym däl ol götürteli. Biz ykdysady nämäni reformany büyüklü on gapdaly bilen yer suw reformasyny emmejetini bile soň döwletiň guruluş sistemasyna ýani hazina Merkezi Bank salgyt sistemi onuň mal mülkün gorogy şu zatlary ýani hökümeti ýöredýän siýasatçylara isledik wagty ellerini tokup isledik demelerini üýtgödüp görmez ýalak döwlet guruluşyny şoňuňny siýasatçylaryň şu hadinamyzy bank sistemamyzy maliýe sistemamyzy onuň emlek halkyň ýa-da öndürjü güýçlüň emleklerini haýsydyr bir kelletine ýel çalan siýasatçy iki doduň arasyndan çykýan emir bilen al ber ýyk ýa gur diýip demedip görmez ýalak şonu siýasatçylardan gorulur ýalak ýörüýti sistema makul bilýärse o sistema näile gorun detallaryny demelerde badır ýöne on mehanizmlary näile bolmalygyny spesialistleri işler oturuň üstünde. O siziň hem goşuntularyňyz bar bolsa goşarsyňyz, o pikirleriňiz bar bolsa aýdarsyňyz şu forumda. Ikinji näme? Yani fatal döwletiň fatal gorulmasy gerek gruppasy bar, ana çağalar.
Kämillik yaşına yetýänçe. Ondan köp çağaly eneler, olaram şoň içine girýär. Çağa wa orta enese molmoly. Ondan pensionerler, invalidler, şo gruplar döwlet ýani sotsial demetini üpçün etmeli. Şol hemen şoň üçin döwleti biz sotsial döwlet diýip şoňa ýykyr etmeliligini makul bilýärse. Bu detalli mekanizmler var. Şu proyekte badır. Yoğu olsa biz bu arada yine de bir 4-5 tane gepleşik geçirmekçi. Yana ertiren bir gepçe dün geçirdik. Onu biraz montaj edilen demeleri var. Onu görürüz. Saadet bu arada. Buyur Ayna. Yok, men şu sotsial kömek barada has bir durup geçtik gowalar mı kadyan häzirlikçe yüzleýem bolsa ýöne bir şoň zerur açarlaryny bir bellek geçdik diýeni adamlaryň arasynda mysal üçin şu sotsial kömege mätäşlemi gaty köp häzir köp adamlar şu işsizlik pul tölegleriniň habarynyň ýoklugyny bilýär. Umasız giden 2 milyonu golarak göç giden adamlar var da işçisi bilen, okuwçy bilen, ýakin öz bir ýagdaýyna görä şu sotsial kömek diýilen zatlar şu içine girýär da sebäbi adamlaryň bihabarlyk ştaýda besbelli adamlar işsizlik pasobe diýerler de şolaryň barlygyndan hem habar ýok. Sebäbi ana şu öz ýurdundan çykmazdan iş bilen üpçün edilmedik watandaşlarymyň hemmesiniň şoňa başvurma hakynyň barlygyny şonu bir bellek geçecekdim. Siz hem ştaýda agzak geçäýseňiz çağanyň we enanyň roli jemgyýetde onuň ýetimliň we maýyp çağlaryň ogulluk sistemasy ýa onu özüme maýdyp bersem bolýar. Ýöne siz bir ene bilen çağa barada aýdyp geçäýseňiz ştaýda en mühim wajib meseleler de sebäbi şu zatlara seredilenine edilşuat sistemi aksaýar ýurdun içindäki. Şu meselede çağa döwletiň esasy baýlygy. Sen nähilek nesil ýetişdirsen, ertirki sen öndürjü güýjüň. Biz çağa maksimal yatırımı, investisyonu çağın üstüne yapmalı. Bu vakti bizim ne çoğusu alan kuşağımız var da. 2-3 kuşak. Onlara da mümkünçülük göremeli olun yönü. Bizim esasın emeğimiz çağa doğunun kämillik ýaşyna ýetýänçe enesi atasynyň baýlygyna, garyplygyna garamazdan ýa regional nir derejesine garamazdan deň şekilli döwletiň göz altyna üpçünçüligi bilen dolu üpçün edilmeliler. Okuwy, terbiýesi, aljak ýa-ni nemesi hünäri, käri, çağa pulu bolar ýörüýte. Enetine berilýän pul bor, çağatına berilýän pul bor, oň möswerini ýagdaýa görä kesitlenir. $100 mi, $200 mi, onu ýanky nemesinde döwlet hazina nemesinde mekanizmina onu birden ýigirip bolanok etap girizmeli bolýar. Oň mösweri ilkulak şoň 20% beriler 30-50 4-5 aýyň içinde ýanky iqtisady dolanşyk aýlany uğranyna o 100% ýeter. Da şol ýalak mekanizm. Bu mekanizmyň sebäbi ýeke çağa da däl biz iqtisadyetimizi canlandyrmak üçin gerek. Ýanky aýdan gruppam çağalar, pensionerler, invalidler halkyň 50% ne boloýuny tutýar da.
şu 50% halkın yani alım gücü yani bağdar iktisadiyetini yani sarf ediş nimetini taklap biliyede. O da yani iş yeri açacak, önüm öndürecek tacirlere, tüccarlara, biznesmenlere ulu kömek oluyor da devlet tarafından. Şimdi tek alıcın olsa sen bir öndürüp bilen şeyler, alıcın olmasa öndürün önüm hiç kime gerek gel. Yani şu atları nemetme uçuyla bu yeka bir taraflılardır, bu köp taraflı nemeti vardır, ehmiyeti vardır devlet için. Onun bizim yetiştirecek yani yaş nesilimiz sen ertir ki salgıt tölecek, birdat öndürecek, öğretecek, yaratacak nesilin şon kiyili neçe kovu olsa, giyiniş olsa devletin alacak girdicisi şonça ulu oluyor da. Bu çağın emetinin bunun siyasetçilere hiç verilmelidir. O ideoloji, propaganda, bilim, ilim sistemasının goluyuna varmalıdır. Onu en ağır, en ulu cinayet deyip hadap edilmelidir. Onları ne manipülasyon için, ne siyaset için, ne de yankı parti edecek, onu edecek, bunu edecek deyilen rahatlar için çağın yekimin dönem sarf edilmelidir. Yani şu rahatlara bir kanunu, bir bariyer koymalı. Yani iktisadi modelimizde de şu demeler, matrisalar oturdurmalı. Buna gödevçisi nemesi hazinadır. Tabii bağlılığın iyisi hazina. Yaş nesilimizden hünerli nememizden hazina bilen bağlanışıklı olmalı. Hazina gönü kontrol etmez elbette yönü Türkmen devletinin hazinası şuna zainterese olundu. Yani şolar yalak mekanizmler olmalı. Yönü bu da atlan hiçbirine siyasi neme yani oyunu ya da nemelere hiç koşulmalıdır. Bu ne devletçilik düşüncen esası prinsiplerinden biridir. Devleti siyasetçilerden koruma mekanizmleri olmalıdır. Yani her bir gelen populist ya yeni bir şoma mendeş birdat onu yankı yıkıp yumurup demedik görmeliler. Onu devlet deyilen zat planlaştırılanına 50 ile 20 ile 30 ile 60 ile şeyler nemedilenler siyasetçiler günübirliktir. Onlar 4 yıl başkası devletin yankı uduyun vadalı siyasetini stratejisini bir siyasetçi yöretip bilmez. Şunun için bunu biz yöretip bilecek diye ömürlük geliyorlar da. O yani köyünü Sovyet nemesinin teritoriyosunun devletlerinin en ulu yanlışlıkları şol. Onun ben uzoğurak olsam şunu gül yala geçecek diyorlar da. Onun ödülürüm değerli yerler veya şunu geçen son miyincikleri ötürün o nemeni. Sonuna giden halk betbağıt. Biz onu yaşadık ne 25 yılla. Ne bu tayini men şeyleri düşünüyen ne? Taada urgoş şoksadım ama elbette bu reformalar, büyük bir reformalar bizim mailnamamızın esası şäherdir. Yani esası bir parçası olup duruyor. Yani ilk bilen şu reformalara yetmek için, geçirmek için hem şu mailnamada belirlenilen bir liderlik var da ilk bilen Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesinden çekilmegini talep etmek, yani impeachment ilan etmek, son täze devlet kuruluşunu geçmek ya da girmek täze devlet kuruluşunu. Bu bulun sebeplerini açıklamak. Sebebi edil häzirki devlet dolandır sistemasi bir adamlık, yani prezident hükümeti häzirki ýagdaýda ýurdumyzda sosyal tarapdan nähil derejäge getirenini bize bilýäs, görýäs. Şonuň üçin täze devlet kuruluşuny ýerdimeli. Onuň bilen bir hatarda yani parlamenti ýerdimeli we şu geçiriljek reformalar bilen ählisi bilen bir hatarda korrupsiýaga garşy göreşem şolardan alyp gitmeli.
Şonuň üçin hem elektron döwlet sistemasyny hem girmek biz ýaşlar bolup makul bildik. Emma bu mailnaman halkymyz üçin açyk mailnama, islendik öz pikirlerini aýtmaly. Täze döwlet sistemasyna geçmek barada siziň pikiriňizi dinletek aýna başladyny. Täze döwlet guruluşyny sistemasyna girmeklik diýmek şu biziň mailnamamyz boýunça hökümetiň we meclisiň konstitusiýon borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmekligini ukypsyzlygyny tasdiklady we şoňa görä de biz ştaýda öz mailnamamyz bilen şonu çalışmaly diýip pikir edýäs. Ondan başga da edil häzirki döwlet dolandyrşy 20-nji asyryň talaplaryna laýyk gelenok. Ol diňe Türkmenistanda däl, ol beýleki goňşy döwletlerimiziň misalyndan belli bolupdy şu günlerde hemmekşiň habary bardyr. Onuň häzirki döwlet guruluşynyň netijesinde halkyň sosial, ykdysady we syýasy taýdan çökörlendigini subut etdi. Şonuň üçin hem şu mailnama şu çökörlen döwleti gysga möhletin içinde dikiltmek maksatnamasyny gözeňinde tutýar. Onu täze Türkmenistanyň mailnamasy hakynda gysgaçyk tanıştırdık mı kak diyen? İlleşler täze Türkmenistan mailnamasy barada Telegramda döredilen 6 toporun her birine bu barada pikir alışylajaktır we muňa hem işçen gatnaşmagyny haýyş edýär. Eger hakykatdan hem biz halk häkimetini isleýän bolsak, halkymyzyň üstüne düşýän jogapkärçilikden hem gaçmalyň, çekinmäliň gyrada galmalyň. Onu ştaýda jemläýliň söhbetdeşligimizi. Men bir iki söz aýdaýyn, deme Batyr ruhsat bersen. Şu programaň siyasi partiýalar ýa siyasi nemeler bilen hiç demesi ýokdur. Hemmekşe ortakdyr. Bun men plan partiýadan ýa ben plan neme diýip nemesi däldir. Bu döwlet guruluşyna degişli neme. Şoň üçin şunu dogry düşünmeňizi isleýäs. Ýani biz bir partiýa däl, ýa neme däl, bu ýaşlaň halkyň hereketiniň ýani iki tarapyna ýani dogotlarymyz, düşmanlarymyz, garşydaşlarymyz, tarapdarlarymyzyň hemmesiniň goýan meselelerinden orta çykan problemalary ortalaýandyr. Şonu men bir üstünü çizmek istedim de. Batyr. Elbette. Bu mailnama diýmek ähli halk mailnamasy. Yani geçiş döwrüniň hem-de täze Türkmenistanyň ähli halk bolup düzülen mailnamasy bolmasy üçin buň üstünden hem göründeşlikler geçirer. Yani aýdan forumlarda ýa-da Telegramda pikir alışar, diskussiýalar gurnar. Mene häzirlikçe onu ştaýda jemläýliň. Şu sözü jemlemek bilen menem şu her kimiň, her watandaşyň şu platforma, şu mailnama öz ödüşlerini ýa-da goşandyny goşup bilse, tekliplerini açyk görnüşde hödürläp bilse, gaty gowalarmy diýip şu noktada siz bilen hoşlaşmak isleýän zamanyň. Häzirlikçe hoş sag bolun. Sag bolun ildeşler, saglykda görüşelim.